Moldovanın paytagty Kişinevde müňlerçe demonstrant mertebe we hakykat atly raýat toporuna gollaw bildirmek maksady bilen ýürüýüş geçirdi. Gurun edilýän topor guramalaşdyrylan jenaýat we korrupsiýaga garşy kampaniýa alyp barýar. 7-nji ýylda geçirilen bu ýürüýüşe gatnaşanlar Moldowanyň banklarynyň giň möçürde pul owurlamaga gatnaşmakda şüphelenilýän birnäçe siýasatçynyň wezipesinden çekilmek üçin çağırş etdiler. Moldowanyň medeniýet çeşmeleriniň çaklamalaryna görä geçen ýylyň noýabr aýynda geçirilen parlament saýlawlaryndan gysga wagt öň ýurdun 3 bankyndan 1 milliard Amerikan dollaryna golaý pul terişdesi ýitirim bolupdyr. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede prezident Emomali Rahmon Owan hökümetiniň ýerine ýetirji başlygy Abdullahy garşy aldy. Owan we täjik liderleri iki ýurdun arasyndaky energiýa transport ulgamy şeýlede neşe gaçakçylygyna we terrorçylyga garşy görüşmek boýunça hyzmatdaşlyklary artdyrmak barada maslahat etdiler. Pakistanyň Quetta şäherinde dukan eýeleri mundan bir günüň ençeme etnik hazaranyň öldürilmegine garşy protest bildirip öz dukanlaryny gulpladylar. 7-nji ýylda nämälim hüjümçiler 2 dukany oda açyp 5 etnik hazarany öldürdiler. Pakistanyň polisiýasy hüjümde dukanlaky adamlaryň nyşany alnandygyny aýdýar. Pakistanyň Balujistan welaýatynda şaý musulmanlarynyň etnik hazara adlygyna garşy amala aşyrylýan hüjümler artýar. Siz Adatlyk radiosynyň şuňky täzelikler bilen tanyş bolňyz.